Türkmenistanyň günnegoruny häkimetler daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmenistanlaryň dogany garandaşlary bilen ýygnak geçirip ýurtdaşyna akraýatlaryň garşylyk toporlaryna goşulmadygy barada ýene bir gezek duýduruş berdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy Fara Vetrawyny 13 aprelde häkimetleriň raýatlar bilen geçiren duşuşuklary barada habar berdi. Farapda geçirilen duşuşugy Türkmenistanyň migrasiýa gullugynyň işgärleri, ýerli polisiýa işgärleri we daşary ýurtlarda ýaşaýan ençime türkmenistanlaryň enatalary we dogany garandaşlary gatnaşypdyr. Duşuşugyň dowamyny häkimetler ýene-de bir gezek daşary ýurtlarda akraýatlardan garşylyk toporlaryna goşulmadygy berk talap etdi. Olardan internet tulgumlaryna hökümete garşy çykyş etmediligi talap etdi. Olara esasan internet tulgumlaryna çykyş etmediligi, arkadagy garşy toporlara goşulmadygy berk tawsyrmagy talap etdiler diýip ýygnaga gatnaşan bir ýerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Türkmenistanyň döwlet media serişçilerine Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow arkadag diýilýär. Galy wersede ýygnaga gatnaşan enatalaryň sözlerine görä türkmen häkimetleri raýatlar bilen geçiren duşuşugyny Türkmenistanyň aňty gullyklarynyň daşary ýurtlarda işçiň hereket edýändigini duýdurupdyrlar. Türkmen hökümeti daşary ýurtlardaky türkmenistanlaryň sany barada statistiki maglumatlary jemgyýetçilige ma'lum etmeýär. 2019-njy ýylyň maýynda Azatlyk radiosynyň çeşmeleri soňky 10 ýylyň dowamynda 2 million töweregi raýatyň uzak möhletli esasda daşary ýurtlara göçüp gidenligini ma'lum etdiler. Türkmenistanyň soňky bir neçe ýyl bäri barha ýetileşýän ykdysady kynçylyklar has köp türkmenistanlynyň eklenç gözlegine daşary ýurtlara çykmagyna alyp geldi. Ýöne global koronavirus pandemiýasynyň ara girmegi bilen dünýäde şol sany Türkmenistanyň halkara gatnawlary çäklendirildi. Habarçynyň maglumatlaryna görä Farapda geçirilen ýygnakda häkimetler halkara gatnawlaryň açylmagy bilen bagly meseleni hem gozgapdyrlar. Ýygnakda halkara ýollaryň 2023-nji ýylyň martyna açyljakdygy aýdylypdyr. Türkmen resmiýetleriniň halkara hereketiniň 2023-nji ýylda täzeden ýola goýulmak ähtimallygyny agdamagy birinji gezek däl. Mundan ozal mart aýynda Russiýada Türkmenistany talipleri bilen duşuşan bir türkmen diplomaty serhetleriň 2023-nji ýyl üçin açylmajakdygyny aýtdy. Ýöne Türkmenistan pandemiýa sebäpli daşary ýurtlarda galan raýatlaryny ýurda gaýtyrmak işlerini ýola goýdy. Şu wagt içinde ýörüýti uçur gatnawlary bilen Hytaý, Türkiýe, Russiýaly ýurtlardan raýatlary ýyda gaýtardy. Şeýle-de Farapda geçirilen ýoňakda migrant howsarlaryna daşary ýurtlardaky türkmenistanlaryň arasyndaky ölüm hadiseleri barada ýerli häkimetler habar etmek tapşyryldy. Azatlyk radiosu 11 aprelde daşary ýurtlarda bilim alýan türkmenistanly talipleriň arasyndaky bir näçe ölüm wakasy barada habar berdi. Geçen ýyl koronavirus pandemiýasynyň fonuny Türkiýede 60-dan gowrak türkmenistanly migrant ýasama içgiden zäherlenip jan berdi. Olar Istanbulyň bir gonomçylygyna jaýlandy. Ýygnaga gatnaşan ýerli ýaşaýjynyň sözlerine görä türkmen aňty gullyklarynyň daşary ýurtlarda işçiligini öňe sürýän häkimetler paýaly pursatlarda daşary ýurtlardaky türkmenlere ýardym bermek üçin eýsem olar barada özlerine bar bolan maglumatlary täzelemek üçin ölümlerden habarlyk almagy zerur hasaplaýar. Olara ýardym bermekden söz açmadylar diýip Farap ýaşaýjy aýtdy. Türkmen häkimetleri mundan ozal hem daşary ýurtlardaky türkmenistanlaryň garşylyk toporlaryna goşulmadygy barada duýduruşlar bilen çykyş etdiler. Häkimetler 2020-nji ýylyň iýulynda Lewapda we Daşawuzda daşary ýurtlardaky türkmenistanlaryň howsarlary bilen ýygnak geçirip olaryň garşylygy goşulmadygy barada duýdurdylar. Bu protest hereketlerine goşulan adamlaryň dönük bolup jeda çekjekdigini aýtdylar. Türkmenistanyň häkimetleriň dürli pikirliligi we tanqida garşy görkezýän basyşlary halkara hasabatlarda da öz beýanyny tapýar. Abaşanyň döwlet departamentiniň dünýä ýurtlaryna adam hukuklarynyň ýagdaýy boýunça ýaýradan soň hasabatynyň Türkmenistana bagyşlanan bölümini türkmen hökümetini tanqidlamagy milt edýän türkmenistanlaryň watana dönüklükden aýyplanyp tutsak edilmek howpy bilen ýüzbe ýüz galýanlygyny otalýar.